Kamerası bir derek olsa da in lezzet bilen geçiren bir heptem. Howagynlar wagyzlar bugün biz OnePlus 15 bilen geçirilen bir hepde serederiz. Ondan hem taýin bolsaňyz çay jagaz bilen gäwşemä zadyňyzy öňüňize çekin. Biz bolsa başlaýas. Video başlamak bolsa istenlik smartfonları Gülzemin Sowda Merkezi'nin Noruncu katında yerleşen Texnahot magazinden alıp bilýänini size ýatlatýan bolly başga videoda hiç ilek reklama ýok, dowam etýäs. Telefonun teknik karakteristikalary barada gaýtarap oturjak gel sebäbi öz Instagram sahypamda telefon raspakovka videosyny goýdum we şo taýda hemme gerekli maglumatlary paýlaşdym. Kime gyzykly bolsa arkaýyn geçip görüp bilersiňiz. Belli merzat bul hakyky flagman ýöne güç kuwat barada entek azyk soňurrak gürleşeriz. Häzirlikçe gelin ergonomika seredelim. Telefonun kaptan ramkalary ýörüýdi. Keramikiski napleniýa edilen demirden ýerine ýetirilendir. Özüm şolar ýaly kaptan ramkalar telefonun diňe şu renkine badyr. Beýlek renklerine ýöne koý alümini. Egerde telefon satyn aljak bolsaňyz onu hukman şu renkine almaklygy dasagat berýän. Sebäbi her zaman şu telefon juýuňyzdan çykaraňyzda illiňiz keýp etýär. Bular ýaly duýgy men diňe Nothing brendiniň smartfonlaryny ulanamda duýup görüpdim. Ýöne aňyrda telefon juýuňdan çykaraňda gözlüň keýp etýär. Bärde bolsa illiň lezzet alýanlar. Smartfonun arkası mataby ayna, öňü bolsa tekirje Gorilla Glass Victus 2 aynasy bilen goralanır. Umuman aýdamazda telefonun materiallaryna hiç ýyl söz ýok. Ýöne telefonun eliňde oturşuna azyk arşikaýat bar. Nereden bärde ullukan 6.78 düýümlik 165 Hz'lik LTPO AMOLED ekran oturdulanır. Üstesine telefonun galyňlygy 8.1 mm we oň üstesine de telefonun kaptan ramkalary hiç ýylek aýlaw däl. Edil köne iPhone'larda ýalyk tekiz ýerine ýetirilendir. Şul dizayn konseptsaň owadanlygyna ýöne eliňe kene bir ykjam dälligine Apple kompaniýaň özüm düşünýär we täze 17 Pro we 17 Pro Max'larda kaptan ramkany izqi ayna tarap çalaja aýladylar. Bu bolsa telefony eliňde saklamana has we rahat etdi. OnePlus'da entek şoňa düşünmändirler we men pikirimçe innik pakelenýärlerde dizaýny azyk şoňa görä ýetgizirlerim diýip pikir etýän. Şutaýda dagam hemme kişi Apple'ın izinden gaýtalaýar diýip kommentara ýazmany howlukmaň sebäbi geçen ýylky OnePlus 13 eliňde niweraýatna gowy oturýardy we ergonomikasyna hiç ýyl söz ýokdy. Prosta bu ýyl OnePlus täze dizayn sistema geçdi we bulam şoň paboçkasy. Bolýa, bu zatdan ählisini şular ýalça komplektden çykýan çihol çözýär. Çihol alýan telefonu geýdirýän we ýan gaýdan zatlamdan nam nişan galyny okýany onu geýdirseňiz, onu eýän telefonun materiallarynyň berýän lezzetini duýup bileňiz. Garaz her kim özüne näme wajyp bolsa saýlamaly. Mene telefony çiholsyz ulanmany we materiallaryň keypini görmäni saýlaýan. Ergonomika her kimiň özüninki. Pro Max iPhone'lary da eliňde gowy oturýar diýen adamlar bada. Bolýa, bu zatdan hemmesini bir-gara aýyrsak, onu biz ören gowy materiallardan ýasalan problemasyz hiç ýyly şytty-pyttysyz smartfon alýas. Bu bolsa men pikirimçe esasy zatdan biri. Inni ekran. Ýaňa bellek geçişmýärlik berde 6.78 düýümlik 165 Hz'lik LTPO AMOLED ekran oturdulandyr we ekran barada aýtmaly zatlar we oň maksimum ýagtylygy ýeterlikli derejede renkleri ören gowy we men pikirimçe häzirki wagtda bazardaky iň top we ekranlaryň biridir. Men öz ulanýan pikselimiň ekranına 100% şol gowy, ondan has ýagty we kaçystwasam kem galanok sebäbi berde pikselleriň dykkyzlygy 450 ppi-dir. Indi gelin güç kuwat barada ulaşalım. Bunun için Snapdragon 8 Elite Gen 5 prosesörü oturdulan 10 aptalının 12 GB RAM ve 256 GB hemişelik ýadan bar. Hemişelik ýat UFS 4 standardy boýunça ýasalandyr. Indi şulaydan zatdan bilen ählisini alyp adamdan diline geçirýär soraýyn. Onu hiç ýylek ýagdaýda doňman, istenik oýunlary we programmalarda meselesiz işläp bilýän telefon alýas diýmekligi aňlatýanlar. Onlar sroşna goşbolýar. Şu wagt OnePlus 15 bilen bir hepde oturtda şu ssenariýa ýazyp otyryn, iş wagtynda öz piksel mailim aldım. Neçe wer ulanam okdum ýan pikseli, şu işde ýatyrdy, geldim, şu aldım, seretdim, açdyrdım, içine ýene deýlek böyle geçirdim, geçmeli ama şoň ekrany 165 Hz. Pikselim 120 Hz.
hiç haçan şolun ikisini tapawdyny görüp bilerin öýdüp men pikirdem okdum. Ýöne şu wat men şonu hakykatdanam duydum. Ýadyňyza düşýän bolsa, öň 90 Hz'lik ekranlar bardy we 120 Hz'lik ekranlar bardy. 60 bilen 90'yň arasy ýeri bilen gök ýalyk diýeni 90 bilen 120'ň arasy paçty bilirden okdum. Men şonu gözüm bilen duýup bilem okdum. Ýöne şu wagt şu OnePlus'ın 165 dämi we 165 Hz'lik ekrany bilen Pixel'in 120 Hz'lik ekran tapawdyny gördüm. Hayran galýan men şonu. Nädip şonu görüp bildim birinizden, ikinciden hem znat şu derece plavny işleýär, как будто Pixel 120 Hz'da da plavny däýärlik. Hakykatdan bir hepden dowamında telefonun gyzyp, doňup ýa-da bir zady açyp bilmän meni kösen ýeri bolmady. PUBG oynajakmy? Mesele däl. Iň ýokary grafikada 120 FPS bilen görrüňsiz oýnap bilýän. Yarım saat oýnandan soň telefon säkelçe gyzýar. Günlük durmuşda bolsa men şu telefony ýekeje taparam gyzdyryp bilmedim. Ol elmide ama sowjak bolup durýanlar. Bu bolsa Pixel ulanjysy kökmünde meni öğrenbegenler ýa. Meni görýän adamlar, ýolda duşan adamlar ýa-da umuman tanış bilisler men elimde iPhone ya da Samsung'dan başka bir brendin smartfonunu görenlerini elmide ama şu telefonun beýlek telefonlardan näme tapawdy ba diýip soraýarlar. Men olara gün ýygyna jogap berýän. iPhone bilen Samsung'un şu telefondan näme tapawdy ba diýen we şunluk bilen biz bir ullukan jedelin başyny başlaýas. Ýöne OnePlus 15'in iPhone bilen Samsung'dan bir ullukan tapawdy bar. Olam elbetde bu telefonun akkumulatory. Berde 7300 mAh akkumulator oturulýar we men artık mecburläp oturjak gel prosta şol 2 sanyk videony görüň we telefonun ne derejede zaryat saklap bilýändigini düşünürsiňiz. Saat 11:45 görüşüňiz zaryadym 100%. Ena gün başlaýar. O 11:45 azajyk giýjirek ýöne onu da allyk we näçe wagt zaryadynyň gitýänini görýäs. Olar sagada seradyň 20-32 gün telefon zaryady goýlanak. Şu wagtda mena görüşüňiz ýalyk näçe prosentda fokus tutmaly ulan iPhone 14% bar eken. Ýerýär şu taýyk ena batareýa seretýär sen seradyň näçe sagat ýaşat telefon. Geçýär şu taýyk. Dün 4 saat tutayda fokus 4 saat 43 minut dün. Şuun 6 saat 52 minut. 11 saatdan hem kän bolýarmy? 11 saatdan hem kän bir zaryatda ila özüm. TikTok, Instagram, Telegram, YouTube muzika diňe şon ýazatlardyr olanlar. Ena görüşüňiz ýalyk. Ýagdaýlar şolar ýalyk. Prosta monster autonomnosti OnePlus 15. Söz ýok zaryat saklaýyşyna 2 gün meselesiz ulanyp bolýaşyny. Göräý mene ideal smartfon, bet ergonomika we materiallar, 2 gün meselesiz işläp bilýän akkumulator, oýunlary hoz ýaly döwýän prosesor, ýöne hemme zat ýene-de aýlanyp dolanyp kamera gelýär. Bulu mena kädi. Agdaçara kädil bir zat bir şey diýmän anlatýar şuň. Bulu mena normal X, 1X. Mena şey edip kamerany çalşyp bolýar frontalyndan iýska video düşürip barýar. Hawa, berde 3 tane 50 megapiksellik kameralar oturdulanlar. İstenlik fragmanlarda ýaly kombinasiýa esas obyektiv, ultra gen we 3.5x üçin niýetlenen telefoto obyektivdir. Galy üstünde hemme zat gurýalyk. Kameralar 350 megapiksellik we köp adama eýem şu tane estenede ýeterlikli bolýar. Ýöne hakykat azajyk gynanlar ýa. Sebäbi bu telefon düýbünden ýene-de bir gaýtarýan. Düýbünden surat we video üçin niýetlenen däldir. Geçen ýylky OnePlus 13 bu smartfondan has gowy suratlary we videolary düşürip bilýärdi. Inni şu taýda siziň kelleňizde bir sorak döremäli. O nädip geçen ýylky flagman täze telefondan gowulýar. Heýem bir 16 Pro Max 17 Pro Max'tan gowy foto düşürermi sen diýen zadyň näme? Ina şular ýaly soraklar meni tutuş bir hepde izarlap gezdi. Inni şu zatları düşünmek üçin biz awajyk temadan daşlaşmaly bolýar. Seredin, OnePlus eýem öwüçe aýratyn bir brend däl. Ol Oppo adly başga bir ullukan brendin içindäki kiçijik başga sub-brendler. Ýöne men pikirimçe global bazarda OnePlus Oppo'dan has kän tanalýar we has kän satylýar. Ýöne Hytaýyň içinde ýagdaýlar gün tersine aňyrda ilki Oppo, soň OnePlus we beýlekler gitýänler. Inni Oppo öz smartfonlaryna konkurentleri döretmelik üçin OnePlus'a gelýärdinim. Egerde adamlara
Qow kamerali smartphone gerek bolsa, onu olar Oppo alsınlar. Egerde adamlara kamera känwur wajib däl bolsa, onu OnePlus alsınlar diýip düzgün goýup gitdi. Bu bolsa meni gatygylandyr ya. Sebebi OnePlus'ın içindeki injenerler we dizaynerler Oppo'ndan Vivo'ndan has öňüden we ýokary hilli enjanlary döretýän oglanlardy. Oppo bolsa gelýär OnePlus'ın bardadyny alýa öz smartfonlaryna ulanýar. OnePlus'a bolsa siz inni öňe gitmersiňiz, ösmersiňiz diýen ýalagrak edip gitýärler. Bu bolsa meni gatygylandyr ya. Ýene-de bir belleýän beter gynandyrýan ýagdaýdyr. Men pikirimçe bu karar wagtyň geçmegi bilen OnePlus brandynyň doly yitip gitmekligine getirip hem biler. Ay bolya, gynançy zatlar barada kämera gurlaşyp oturmalyň, gelin ýende gowy zatlaryna seredeliň. Bu smartfonyň ýene bir gowy tarapy bul ses we elbetde vibrasiýa. Smartfonda iki tane dinamik bar, biri aşagyna, ikincisi hem ýokarsyna we olaň hiline hiç söz ýok. Egerde bir vibrasiýa barada gurlaşýan bolsak, onu bu meýdançada OnePlus'ın ýanyna gelip bilýänem ýok, ola ondan gowy bolmagy eken. Anaýyň maňa ne iPhone'larda, ne Samsung'larda OnePlus'da ýalyk vibrasiýa ýokdur oglanlar bagylar. Ýöne sistemaň içinde vibrasiýa azajyk seyregrek duş gelýär. Bu azajyk gynanýar. Sebebi pikseller her bir etýän hereketiň vibrasiýa bilen bir otlyk berip durýanlar. Bärde şol azajyk ýetenek ýöne baýerine o vibrasiýaň hiline hiç söz ýok. OnePlus 15 Android 16'da esaslanan Oxygen OS 16'da işleýänler we sistemaň işleýişine hiç söz ýok. Hemmelat ören gowy gerekli funksiýonlaryň hemmesi artykmajy bilen badyr we iň esasy zat piksele-de ýetmeýän bir kısalyk zat bar. Şolar ýalyk gerekli zatlar içinden men elbetde şu ullokal papkalary bellek geçesim gelýär, gaty gowy zat. Toýst pembe perlajanylaryň bir ullokal papka salýar we soň gerekli perlajanýany papkany açmanam göli şo perlajanya girip bolýar. İkinci velletim gelýär adam bul her bir perlajanýan ikonkasynyň razmerini üýtgetmek mümkinçiligidir. Oxygen OS'da şol mümkinçilik bar. Biz isleýän perlajanýamyzyň razmerini üýtgetip bilýäs, ulandyp bilýäs we boşluklar döreýär. Şo döreýän boşluğa da şo perlajanýan içinden käbir funksiýalar goýup bilýäs. Meselem men näme etdim? Men Instagram'yň razmerini üýtgetdim we döreýän boşluğa iki tane ikonka goýdum. Biri stories paýlaşmak üçin, beýleki bolsa post goýmak üçindir. We netijede men inni Instagram'da stories paýlaşak bolsam, Instagram'a girip stories'a geçip zapisa basyp başlamakdaýym. Gol şo knopka bassam, gol stories açylýar we telefon zapis etmene taýin bolýar. Men pikirimçe gaty gerek we piksele ýetmeýän funksiýonlaryň birisi. Oxygen OS'yň işleýişine de hiç söz ýok. Hemmelat maksimalynca plavnaja we çalt işläp dur. Umuman edemizde sistema ören şustry. Üstesinde men elimdäki ince global versiýasy bärde hemme gerekli diller, amma rusça da var, ingilisçe da var, türkçe da var, kime gerek bolsa. Üstesinde de ýurdumyzyň ähli kunjawuny dörtçide meselesi tutýar. Sebebi gerekli bandlaryň hemmesi goýulandyr we imkan berilýän soraw Play Market'da goşmaça enjamsız, meselesiz işleýän oglanlar. Egerde size AI funksiýonlary gerek bolsa, onu bärde sistema Gemini ornaşdyrylan we oň işleýişine hiç söz ýok. Soňky bir hepden içinde kän ulanýan Gemini gulýarjak iş ýapdyr we OnePlus AI diýip aýatyna nastroykalar bar. Oň içinde de bir topar gerekli zatlar bardyr. Men özüme kän AI ulanamak diňe Gemini onu bunu soraýmasam, ýöne egerde size gerek bolsa, tam suratlardan onu bunu aýyrmaly ýa eýtmeli, şo zatlary telefon meselesiz ýaraýandyr. OnePlus 15 bilen birlenji gün köpüňiz bilýäňiz, men şäher daşynda ýaşaýan we men ýaşaýan ýerimdeki ene bir anten gowy tutarok, ýöne buladyň antenisi üçin hiç ilgili söz ýok. Nirde bolay ideal signal menem gulýalyg istýärler, menem gulýalyg istýän. Hakikaten smartphone siz nirde bolsaňyz hem anteni we Wi-Fi ören gowy tutýanlar hiç hili mesele ýok. Iň soňky flagmansky Vivo'lar we Honor'lardan kem galanok. Köp kişiň başyna silýän iPhone we Samsung'y olar ýalyk anten tutmaklykdan gatytaş. Size düşünük bolar ýalyk. Meselem men öýde otur we käbir jaýlarda Wi-Fi, meselem men pikselim tutup bilenok. Bol bolsa iki çöp meselesi tutýar we iň esasy internet işläp durýanlar. Короче, ýene bir problemasy OnePlus'yň Bluetooth bilen baglanşykly ýöne ol belki de meň maşinanyň problemasyny bolup biler. Gidip barýarma, meselem telefon çatylýar, maşina Bluetooth açýan, aýdyp başlanok. Aýdym istoçnyň Bluetooth'a geçirýän bolýan, şol aýdyp başlanyp hokman öýdüm perlajanýa girip play'e basmaly.
Pixel'de oynayalık problemi yok. Başka oynayan telefonlarımda oynayalık problemi yok. Bak gelya, bağlanıya, basyan uygun aydıp başlaya. Ya can gelya ki avat aydıp pauza bolya, can koyyan oyun izin aydıp. Demeden o, devam eden o. Şöyle da problem var yöne kayıtlayan. Yine orada var. Problemi maşinimin bolma qatı ihtimalı ulu sebebi telefonun beyleki dağçıklarının işleyişine hiç uyfası yok. Set tutuşuna göre aynı monsterlar prosta. Başka telefonlarda вообще anten yok. İki çöp meselesiz Wi-Fi'm şöyle yarak kovuştu ya. Umman beyleki dağçıklarının hemmesi yaman kovu işleyen. Gelin neticeler çıkarayım. OnePlus 15 qovu telefonu ilmi yüreğime koyup hova şol qovu smartphone deyip aydıp bilyan. OnePlus 15'i kamerası üçün almalım deyip sorasanız onu yok. Bu telefon düğünden kamerası üçün almalar deyip ona aydıp bilyan. OnePlus 15 telefonu her sefer eline alanının lezzet alası gelen adamlar için. Uzak vaqtla bir akkumulyatordan işlep bilyan telefon gözleyenler için ya da istenlik yerde meselesiz anten tutup bilyan ve kellağırsız işleyen telefon gözleyenler için en qovu çözülen biri bolup bilir ve şu smartphone öz bakasına dolu degenler. Neticeler şolar yalak. Yani elbette siz hiç kimi dinlemeyin ve neyme ulanasınız gelse arkayın alıp ulanıp bilyanız. İstenik smartphone varsa Gülzemeyi Savda Merkezi'nin 10. katında yerleşen Texnakol magazinin alıp bilyanlığınızı size yatlatyan. Bu video size kızıklı ve peydalı olanlar deyip umid etken indik videolarımızda görüşeceğiz. Sağ olun.